Türkmenistanyň Balkan we Lewap vilayetlerinde Yegova şaýatlarynyň listovkalary paýlayan wekilleri tutsak edilip, soragy çekilýär, polisiýa öýlere reýd geçirýär. Halkara guramalary dini akymyň wekilleriniň gorku we ýanyma şertlerinde tutsak edilmek howpy astynda ýaşaýandygyny aýdyp, türkmen häkimetlerini olaryň dini ynanjyny erkin beýan etmegine ruhsat bermäge çagyrýarlar. Din azatlyklaryny iň gödök depeleýän ýurtlaryň hatarynda agdalýan Türkmenistanyň hökümeti özüge dinleriň hususan da Yegova şaýatlarynyň ýanymalara sezewar edilýändigi barada açaçan gurrun gozamaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň Balkandan beren maglumatyna görä, soňky hepdelerde polisiýa işgärleriniň we raýat eşigindäki kanun goraýjylaryň köpçülikleýin ýerlerinde listovkalary paýlayan Yegova şaýatlaryny saklap, döwlet ulawyna mündürip äkitmek ýaly wakalar gözgörteli köpeldi. Olar polisiýa bölümlerine eltilýär. Bir yerde olar soraga çekilip gorkulmalara sezewar edilýärler. Diýip ýagdaýlardan habarly yerli polisiýa işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä kanun goraýjylaryň bu çäreleri amal etmegine listovkalary paýlayan Yegova şaýatlarynyň gözgörteli köpelmegi sebäp bolýar. Soňky hepdelerde din Ewropalarda 5 sany Yegova şaýatyny görse bolýar. Olaryň paýlayan listovkalary din akymlaryndaky maglumatlary we onu goşulmaga çagyrýan mazmunlaky çagyrışlary ölçüne alýar. Ykdysady kynçylyklaryň we giňeýran işsizligiň arasynda ruhy dünýäsini kanagatlandyrmak üçin bu din akymdan haray gözleýänler hem bar. Diýip polisiýa işgäri bellidi. Habarçymyz listovkalary paýlayan Yegova şaýatlaryna vilayetin şol sanda Balkanawat şäheriniň awtobuslarynda we duralgalarynda, sewda merkezlerinde, bazarlarynda we awto menzillerinde tas her gün duş gelse bolýandygyny aýdýar. Lewapdaky habarçymyz hem soňky aýlarda kanun goraýjy edaralaryň Yegova şaýatlaryna gözegçiliginiň güýçlenendigini habar berýär. Polisiýa köpçülik yerlerinde listovka paýlayanlary tutsak edýär, soragy çekýär. Şeýlede polisiýa işgärleri Yegova şaýatlarynyň öýlerine ýa-da üýşmelöňlerine reýd geçirip, olary polisiýa bölümlerine alyp gidýärler diýip, bu ýagdaýlara şaýat bolan Türkmenawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Mundan başga da Türkmenawat şäher polisiýasyndaky çeşmämiz daşary ýurtlaryň ýokary jaýlarynda okuwyny tamamlap gelýän ýaşlaryň hem jikme-jik barlanyp soragy çekilýändigini aýdýar. Aşgabatyň aeroportunda ýaşlardan öz ýanlary bilen dini kitaplary getirip getirmeýänlikler soralýar. Kanun goraýjylaryň bu çäreleri şu ýylyň Tomus faslynyň başyndan bäri Yegova şaýatlarynyň işçiliginiň artanlygy bilen bagly. Olaryň köpüsi ýaşlar. Diýip polisiýadaky çeşmämiz bellidi. Dini akymyň wekilleriniň işçileşendigini yerli ýaşaýjylar hem tasdiklaýarlar. Türkmenawatlylaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, olar köp gatly jaýlaryň gapylaryny kakyp, listovkalary paýlaýarlar. Olary öýlerine kabul edip, olaryň wagyzlaryny dinleýän ýaşaýjylar hem bar. Ýaşaýjylaryň arasynda olary gapysyny açmaýan ýa-da olary goýup goýberýänler hem köp diýip, şäheriň ikinji etrapçasynyň ýaşaýjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Adatlyň bu ýagdaýlar barada agdalýan sebitleriň kanun goraýjy edaralaryndan we din işleri boýunça bölümlerinden şeýle hem Türkmenistanyň müftüsiniň müdiriýetinden telefon arkaly tesbir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Bu aralykda halkara guramalar, hukuk toparlary galy berse de Yegova şaýatlary Türkmenistanda dini ynançlaryny paýlaşýanlaryň häkimetleri tarapyndan ýydarlanmagynyň, ýanylmagynyň dowam edýändigine ünsü çekýärler. Düýbi Norwegiýada yerleşen dini habarlar çap edýän Forum 18 neşriniň redaktory Felix Körliň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Türkmenistanda rejimiň howplaryna we jeza çärelerine garamazdan Yegova şaýatlary hem beýleki dini akymlaryň agzalary ýaly öz ynançlaryny beýlekler bilen paýlaşyp, dini azatlyk hukuklaryny ulanmagyny dowam etdirýärler. Şol wagtda dini ynançlaryny paýlaşan şahsiýetleriň polisiýa çagyrylmagy, tutsak edilmegi ýa-da tutsak edilmek barada haýbat atylmagy, jerime salynmagy,
mobil telefonlarynyň ellerinden alınmagy wakalar saklanyp galýar. Dip ol belledi. Yegova şaýatlarynyň New Yorkdaky baş edarasyndan Guramanyň Azatlyk radiosyna iýberen ekskluziw hasabatynda Yegova şaýatlarynyň ýüzbeýiz bolýan başga da ýagdaýlaryna üns çekilýär. Guramanyň diňe adam hukuklary toparlaryna iýberýän 2024 Yegova şaýatlary din azatlygy hasabaty Türkmenistan atly raportynda Türkmenistanda olaryň dini azatlyklarynyň bozulmagy we çäklendirilmegi, tutuw edilmegi ýaly wakalaryň ençemesi beýan edilýär. 2024-nji ýylyň 12-nji ýanwarynda Lewawyň Takar etrafynda polisiýa hususy jaýy ruhsatsız reýd geçirdi. Jaýdaky Yegova şaýatlarynyň bäsisi tutsak edildi we polisiýa bölümine akdildi. Olaryň mobil telefonlary we beýlik elektron enzamlary ele salyndy we olar 8 sagatlap sorag edildi. Dilip hasabatda bellenilýär. Maglumata görä polisiýa olaryň telefonlaryndaky ähli maglumatlary pozup, elektronik enjamlary 16-njy ýanwarda ýzyna gaýtardy. Tutulanlaryň biri soňra telefon arkaly şäher häkimligine çağıryldy. Ýöne ol resmi çağırış haty bolmandygy sebäpli gitmezlik kararyna geldi. Şondan soňra üýtgeşiklik bolmady diýilip hasabatda aýdylýar. Şu ýylyň 26 fevralynda bolsa, Hojambaş şäher gonamçylygy administrasiýasy ölen aýaly jaýlamakdan ýüzegirdi. Sebäbi ol Yegova şaýatlaryndan biridir. Hasabatda olaryň şäher prokuraturasyna şikayet edendigi, emma munyň reddedilendigi aýdylýar. Merhumyň Rus gonamçylygynda jaýlanyp bilinjektigi habar berildi diýilip hasabatda nygtalýar. Bellesek soňky döwürde Türkmenistanda kanun goraýjy edaralaryň Yegova şaýatlaryna basyşlary ýokurlanýan mahaly döwlet bilen baglanşykly imamlar öz wagzylarynda olary açaçan tanqidlaýarlar we ilaty olar bilen hyzmatdaşlyk etmekden gaça durmagy çağırýarlar. Ýakynda Balkanawadyň meçitleriniň birindäki imam namaza gelenleri ýüzlenip eden wagzynda adamlary diňe Yegova şaýatlarynyň agzasy bolýanlara garşy däl, eýse olaryň başga agzalaryna garşy hem öjükdirýän ýaly bolup görünýär. Çağalarına töwrekdaşyna bir namaza uğrasyn nädiýe? Şu Yegova öwürlük giden türkmenlerden ýadydygyny bizdiýe. Şu Yegova öwürleýänniň de ýa Krishna öwürleýän köp biziň oýundan amaly maýdana kanamalylyk diýe. Şol normal wagtda da daşynak Yegovany wagt edýäne mätäs bolmady diýe. Dip imam öz wagtynda belleýär. Azatlykda imamyň şahsiýeti baradaky maglumatlary bolsa-da, redaksiýa onuň bilen habarlaşyp tesvir alyp bilmendigi sebäpli olary äşär etmekden saklanýar. Türkmenistanda Yegova şaýatlarynyň ýydarlanmagynyň, dini azatlyklarynyň bozulmagynyň uzak taryhy bar. Bu esasan Yegova şaýatlarynyň dini inançlary sebäpli harby gullukdan boyun gaçyrmagy bilen bagly. Türkmenistanyň konstitusiýasy ýurdun raýaty bolan her bir erkek adamdan harby borçluluk talap edýär. Yegova şaýatlarynyň New Yorkdaky baş binasyndan Guramanyň metbuat wekili Jared Lopez azatlyga beren maglumatynda geçmişde Türkmenistanyň olary dini inançlary sebäpli harby gullukdan boyun gaçyrandygy derarly tutuw edendigini aýtdy. Şeýle-de bolsa 2021-nji ýylyň may aýyndan bäri şeýle wakalaryň hasaba alynmandygyna begenýärs diýip Lopez belledi. Şol bir wagtda ol Yegova şaýatlarynyň parahat ywadatynyň bozulmagy bilen baglanşykly birnäçe hadisanyň bolandygynyň habar berilendigini hem aýtdy. Biz Türkmen hökümetiniň Yegova şaýatlary baradaky aladalaryna hat gowy düşünmek we olary dinlemek üçin Türkmenistan bilen gepleşikleri dowam etdirýär. Dip Lopez belledi. Guramanyň hasabatynda Yegova şaýatlarynyň 1980-nji ýyllaryň ahyryndan bäri Türkmenistanda hereket edýändigi ýöne 1991-nji ýylda ýurt öz garaşsyzlygyny alanyndan soň Türkmen hökümetiniň dini azatlygy çäklendirmeleri girdip başlandygy bellenilýär. Hasabatda olaryň häzirki wagtda Türkmenistanda kanun taýdan ikrar edilmändigini hem üns çekilýär. Şeýle-de onda döwlet edaralarynyň esasanam milli Howpsuzlyk Ministerliginiň işgärleriniň Yegova şaýatlaryny soraga çekmegi dowam etdirýändigi, inançlaryny paýlaşmazlygy ýa-da dini ýygnaklara gatnaşmazlygy buýurýandygy hem bellenilýär. Hasabatda olaryň gorku we ýydarlama atmosferasynda ýaşaýandygy we elmi dama tutuw edilmek we azatlykdan mahrum edilmek howpy astynda bolýandygy hem nygtalýar. Ilatynyň aglabasy sünni musulman bolan dünýäwi Türkmenistanda dini uýmak erkinligi şol sanda öz başdak ýa-da
beýlekler bilen bilelikde islendik dine uymagy ýa-da hiç birine uymazlygy, dini we gaýry garaýyşlary erkin saýlamagy we üýtgetmäge, edinmäge, beýan etmäge, şeýle hem şolara laýyk hereket etmäge hukuk kepillendirilýär. Bu barada ýurdun dine uymak erkinligi we dini guramalar hakyndaky kanunynyň 5-nji maddasynda bellenilýär. Türkmen wekilleri adam hukuklary boýunça öz üstüne alan halkara borçnamalaryny ýerine ýetirişi barada berýän döwürleýin hasabatlarynda ilatyň din azatlygynyň berjay edilýändigini hem öňe sürýärler. Ýöne Birleşen Ştatlaryň halkara din azatlygy boýunça çap edýän ýyllyk hasabatlarynda Türkmenistan soňky 10 ýyllyklarda aýratyn alada döredýän ýurtlaryň arasynda galýar.